Türkmenistan döwletimiz bedew wady bilen öňe barýar. Milli liderimiziň anyk we takip görkezmeleri esatyna döwlet edaralaryna sany ulgama geçirmegiň dipgini ýokarlandyrylýar. Ýurdumyzyň dürli ulgamlaryna amala aşyrylýan hyzmatlary elektron ulgama geçirmek we öňdewarjy tehnologiýalary ornaşdyrmak ornuny uly işler alınıp barylýar. Ýakynda Ahly welaýatynyň häkimliginde hem elektron resmiýetname dolanşy ulgamynyň ulanma başlamagy munyň aýdyň suwnamasdyr. Bu elektron resmiýetname dolanşy ulgamy Türkmen Telekom elektrik aragatnaşyk kompaniýasy we Atmana Hohojuluk jemgyýetindäki yerli hünärmenler tarapyndan taýýarlanýar. Bu programmanyň ulanma başlamagy netijesinde resmi ýazyşmalary ören tildenýär. Ýuridiki we fiziki şahsyslaryň ardalary ören gyýtka wagtyň dowamyny netijelendirilýär. Kanseliýariýa bölümine gelip bolşan hatlar skanerlenýär we programma arkaly hata alınýar. Hata alınan hatlaryň haýsy senede kim tarapyndan gelip bolşany jikmejik görkezilýär. Şeýle hem hata alınan hatlaryň fiziki ýa-da ýuridik şahsdan geleni hatyň çykyş belgisi hem dol görkezilýär. Hat haýsy wezipedäk jogapkaryň salgytyna girdilen bolsa, ol ýerden haty degişli tertipde terepmegi ýa-da aýratyn görkezmeler esatyna terepmegi kerhananyň işgärlerine tawşyrmak mümkin. Ulgamdaky resmiýetnamalary gödäwçilik etmek dürli derejedäki ulanjylary görä çäklendirilen. Ýagny direktoryň adyna gelip bolşan hatlara kimin görüp üstüni işlep biljekdigini direktor karar berýär. Direktordan görkezme alan ornwatar zerurlyk bolan ýagdaýyny resmiýetnamanyň degişli bölüm müdiri bolsa degişli hünärmene tawşyryp bilýär. Netijede diňe edara kerhananyň ýolbaşçylary ehli hatlary gödäwçilik etmek hukugyna ýa bolup galýar. Resmiýetnamany haýsy işgäriň açany, öz kompýuterini göçürip alany, hatyň üstüne üýtgeşmeler geçireni dolu gödäwçilikde saklanýar. Hatta täzelik girdilen ýagdaýynda bolsa, köne versiýalaryň hemmeti arhivde saklanýar. Girdilen resmiýetnamadan jogapkar işgärler öz aralaryna işin gidişi hakynda öz pikirlerini bellikler we teklipler hökmünde hödürläp bilerler. Çykyş hatlara we kerhananyň içindäki resmiýetnamalaryň gödäwçiligini hem bellenip geçilen tertipde gödäwçilik etmek mümkin. Elektron resmiýetname dolanşy ulgamynyň esasy aýratyny bolsa, giren, çıkan we içerki bölümler arasyna ýazyşylan hatlaryň ehlisini arhivden ören ýeňillik bilen tapmakdyr. Odol ýazyşylan hatlary tapmak üçin kimden geleni, haýsy senede geleni, mazmuny hakyndaky maglumatlaryň haýsylaryny bilýän bolsaňyz girdip gözlew amala aşyrmak mümkin. Esasan ýuridik şahslaryň arasyna ýazyşylan hatlaryň ýygyderligini saklamak, odolky ýazylan hatlaryň mazmuny bilen tanışmak bolsa, bu programmada hasym ýeňilleşdirilýär. Raýatlardan we ýuridik şahslardan gelen ehli ardalar hatawa alynandan mazmunyna görä aýratyn kategoriýalary ýerleşdirilýär. Her kategoriýa boýunça günleri, hepdelere, aýlary görä näçe arda gelip bolşany, näçesiniň netijelendirileni we häzirki wagtda näçe ardanyň üstünde haýsy işgärleriň işleýäni barada grafikalar arkaly tanışyp bolar. Edaranyň ýolbaşçylary we ýürütü jogapkar işgärleri programmany öz planşetlary bilen saparda bolan wagtlaryna we syýahat wagtlaryna hem ulanyp işlerini gödäwçilikde saklap bilerler. Ýurdumyzyň sanly ykdysadiýety we dolanşy ismini berýän görkezmeleri we ýardymlar üçin hormatly prezidentimize sag bolsun aýtýarys.